Balkan vilayetinde maýyp çağalar üçin internatlarda we yetimler öýlerinde ýörite dawarlar geçirilip, Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky Haýyr Sahabat fondunyň 5 ýyllygy bellendi. Döwlet başçysynyň kakasy öňkü prezidentiň adyna göterýän fonduň adyndan mätäs çağalar üçin käbir sowgatlar gowşuruldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary hususan da Balkan vilayetindaky käbir ýagdaýlar barada maglumat berdiler. Haýyr Sahabat fondunyň wekilleri Balkanyň häkimet resmiýetleri bilen bilelikde şu hepdeniň başyndan bäri Tebitiň käbir ýerlerindäki maýyp çağalar üçin internat mekdeplerine eklenjini ýitiren we enatatyndan ir mahrum bolan we hossarlyga alynan çağalaryň maşgalalaryna baryp gördüler diýip Azatlyň ýerli habarçylary we çeşmeleri 1 aprelde habar berdiler. Häkimetleriň bu çäreleri fonduň merkezi edarasy üçin video düşürilipdir. Çäre gatnaşan Balkanly çeşmeleriň biri şeýle gurrun berdi. Video ýazgydylan maglumatlarda mätäslere gymmatbaha sowgatlaryň we ady gönümleriniň gowşurulanyny görkezilýär. Bu zatlary suratdyr, videolary düşürdiler we özleri bilen getiren sowgatlaryny we ady gönümlerini ýene özleri bilen alyp gitdiler. Anonimlik şertinde gurrundeş bolan ýene bir ýaşaýjy özüniň maýyp çağazy üçin hem sowgat hem de azyk önümleriniň getirilenligini we özüne gol çekdirilip berilenligini, emma soň surata düşürilenden soň elinden alınıp ekidilenligini gurrun berdi. Doga bitti maýyp ogluma gaznanyň wekilleri gelip maýyply karawatyny, pampersi, 5 kilogram goýun etini, ýağ, tübi we makaron getirip bu harytlary we sowgady kabul edip alandygym hakynda resmi nama gol çekdirdiler. Soň getiren zatlaryny özleri bilen alyp gitdiler diýip kemsedeje ýagdaýa sezebar edilen ene gurrun berdi. Ol sowgady getiren häkimlik wekilleriniň özlerine berilen tapşyryga göre şeýle edýänligini düşündürdüler diýdi. Häkimlik işgärleri sen dogry düşün, gaznadan bize bu zatlary sowgat bermek tapşyryldy. Ýöne gaznadan bir köpük almazdan häkimlik aýallar we kärdeşler guramalarynyň işgärlerinden pul ýygnap sowgat gowşurmak talap edildi. İşgärler hem pul tapşyrmakdan ýadady. Şonuň üçin biz şu sahnalary etmäge mejbur bolýarys diýdi. Şeýdip maňa arawany we azyk önümlerini kabul etdim diýip ýazdyrdylar we kameranyň öňünde arkadaga beren sowgatlar üçin atalyk aladasyna minnetdarlyk aýtdyrdylar diýip ýanan resmiýetiň haýyşyny berjay edenligini gurrun berdi. Balkanda geçirilen bu çäreler howandarlyga mätäs çağalara himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat gaznasynyň düýbüniň tutulmagynyň 5-nji ýyl dönümine bagyşlandy. Resmi metbuatda gaznanyň mätäs çağalary goldamak boýunça iş alyp barýanlygy mahawat edilýärkä iş ýüzünde ilata wagtal berilýän kömegiň ýoýulýanlygyny görkezýän ýagdaýlar ýüze çykýar. Mundan öň paýtagtda Marada we Libapda gaznanyň adynyň paýlanan kömegiň resmi namalarda görkezilen sanawdan tapawutlanyp berilmegi, raýatlaryň özlerine berilmedik zatlary aldım diýip gol çekmek bilen bagly ýagdaýlaryň ençemesi köpçülige ma'lum bolupdy. Şeýle-de ýurdun büdjet edaralarynda zähmet çeken işgärlerden bu gazna üçin pul tapşyrmak ýygyderli talap edilýär. Emma muňa garamazdan käbir çeşmeler gaznanyň maddi mümkinçilikleriniň ören çäklidigini aýdýarlar. Gaznanyň sewit bölümleriniň birinde işleýän çeşme gaznada pul ýok diýdi. Pul ýok. Eýranlyk çağalary uğradylan insan perwerlik kömegi döwlet pulundan alındy. Aslynda gazny üçin büdjetçilerden mejbur alınýan pullar hem gaznanyň işgärleriniň aýlyk haklaryna, sewitlerdäki ofisleriniň elektrik togynyň töleglerine de ýetmeýär. Dip adatlyk bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan çeşme aýtdy. Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky howandarlyga mätäs çağalara himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat gaznasyndan resmi görnüşde tesbir alyp bolmady. Azatlyk radiosynyň guramanyň web saýtynda görkezilen telefon nomerleri eden jaňlaryna jogap berilmedi. 2021-nji ýylda döredilen gaznanyň esasy wezipeleri resmi metbuata göre enatalaryň howandarlygyndan mahrum bolan çağalara giň möçberde goldaw bermek, çylşyrymly lukmançylyk operasiýalaryny we bejergini maliýeleşdirmek, saglygy dikeldiş we sagaldyr çärelerini geçirmek, durmuşa uygunlaşmagy ýardam bermek, şeýle hem çağalaryň hukuklaryny goramak boýunça halkara hyzmatdaşlygyny östürmekden ibaret. Türkmen metbuaty bu gaznanyň Türkmenistanyň adyndan Ukrainadaky, Palestinadaky, Awganistandaky we Irandaky çağalara kömek uğradanlygyny habar berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň kakasy öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyndaky Haýyr
Sagabat Fonduny onun ulugyzy Oğuljahan Atabayewa vice-prezident wezipesinde dolandyrýar. Resmi matbuatyň berýän maglumatlaryndan tapawutlykda sosial ulgamlarda pikirini aýdýan ýaşaýjylar we azatlygyň çeşmeleri soňky 10 ýyllyklarda ýurtda kömege mätäs çağalaryň sanynyň öňgörülmedik derejede köpelenligini, öňkü prezidentiň adyny göterýän gaznanyň kömege mätäs çağalara deň gözde garamaýanlygyny we bu guramanyň esasan propaganda üçin ulanylýanlygyny öňe sürýärler. Yerli çeşmeler mekteplerdäki döwlet dilegçiliginiň, muallimlaryň, okuwçylaryň we olaryň enatalarynyň jübilerine girmeginiň adaty zady öwürlenligini, şol wagtda häkimetleriň ýaş nesle berilýän bilimiň hili bilen kän gyzyklanmaýanlygyny habar berýärler. Synçylar çağalardan ýygnalýan pullaryň maşgaly büdjetlerine agram salyp köp gozolukda dartgynlyk döredýänligini, haýsy derejedäki resmiden çykanlygy bilinmeýän görkezmeleriň bütün hökümetiň awraýyna kölege salýanlygyny öňe sürýärler. Adatlygyň habarçylarynyň 1 aprelde beren habaryna görä, ýurdun käbir mekteplerine 4-nji çäregiň başlanmagy bilen şu ýyl okuwny utarýan, uçurum bolmaly, durmuşda öz ýoluny, ornuny gözlemeli okuwçylaryň her birinden mektebiň bejergi işler üçin ýylip 500 manat meçberine pul getirmek sorarly. Adatlygyň habarçylary mekteplerdäki döwlet dilegçiligi ýa-da muallim dilegçiligi diýilýän barada ýygyderli habar berýärler. Söhbetdeşlerimiziň sözlerine görä, muallimler okuwçylaryň soň bilmeýän mektep dilegçiligi hakyna kakdyryp aýdýan ýaňsyl sözlerini eşitmezlige salýarlar. Ýöne muallimler çäresi, mesele mektep direktorlaryny, bilim ministrligine diýen synçylar hem bar. Adatlygyň Aşgabatdaky bilim ministrliginiň web saýtyndaky telefonlara jaň edip görkezlen salgy esasyny hat ýazyp baýdylýanlary tasdiklatmak ýa inkar etdirmek synanşygy hiç bir netije bermedi. Adatlyk remont puluny gysgaly ýygna bolmak baradaky maglumatlaryň çykan ýerlerini 500 manatdan pul ýygnamak tawsyrygyny alan we okuwçylara 100 ton muallimlaryň atlaryny howpsuzlyk aladalary, çeşmeleriň haýyşlary sebäpli aýtmaýar. Remont puluny aprel aýyny doly tawsyryp diýilmeli berilen maglumata görä muallimler okuwçylara özlerini aýdylan sözleri aýtmaly bolupdyrlar. Çeşmeler çağalardan pul soraýanlaryň hemmesiniň biparh, maşgallaryň ýagdaýyny düşünmeýän adamlar dälligini, ýöne bu hil talaplar bilen öwrenşen, olary öz işiniň bir bölegi hökmüne garaýan, ýüzü tutilýän ýa gözüne çuňgaý oturan çağalaryň ýüzüne keretmeýän pedagoglaryň hem az dälligini aýdýarlar. Anonimlik şertinde gürleşen eneleriň biri mektepde çağalara kemsedici, minnetli sözler bilen ýüzlenmegiň geň hem görülmeýänligini, enatalaryň köpesiniň bu ýagdaý bolmaly zat ýaly kabul edýänligini görüň berdi. Herhedek pul ýygnanlarynda okuwçylara okan ýeriňize peýda etseňiz gowy bolar diýerler. Olaryň başgalalarynyň ýagdaýy barmy ýokmy düýpden gyzyklanmaýarlar. Okuwny göterýänleri bolsa edil bazarda söwda edýän ýaly çemeleşýärler. Mektep direktori oglumyň okaýan sınıfyna gelip öňüňizde iň soňky jaň çäreňiz bar, egzamenleriňiz bar. Siz eglişi etseňiz biz hem size kömek ederiz diýipdir. Aýraýlykda gürleşen okuwçylaryň tasdiklamagyna görä, her klassy adamdan 35-40 okuwçy bar. Olaryň her biri 500 manatdan getirse, bu 20.000 manat çemesi pul bolýar. Enatalaryň, okuwçylaryň, bagar fişlerleriniň bir näçesi habarçymyz bilen söhbetdeşlikde mektebi tamamlayan okuwçylardan remont puluny almak zerurlygy ýok diýen pikiri öňe sürdi. Olaryň bir ynanjyna görä, ýokardan bu hili görkezme ýa tawsyryk berilmeýär. Hasanygy ýokardaky resmiler beýkanun tawsyryk berip işlerini ýitirmekden gorkýarlar. Emma muňa garamazdan mektep direktorlarynyň we muallimlaryň okuwçylardan gorkup, öňüňizde egzamen bar, synaw bar diýen ýaly haýwat bilen beýkanun pul almagy arkasy adamlaryň etjek işi däl diýýänler hem bar.
ikinci tarapdan Magar fulgumundaki çeşmelerin tasdiklamağına göre moğolumların arasında öňüňizde egzamen vardır. Okuw gitjek bolsaňyz gowy wagt gerekdir diýen ýaly sözleri sapak wagtyny açyk aýdýan moğolumlar soňky ýyllarda has köpeleni çalym edýär. Adatlyň habarçylary bilen aýraýlykda gürleşen enatalar häzirki durmuş kynçylyklarynyň arasyny remont üçin pul bermejeklerin gaty känligini aýtdylar. Söhbetdeşlerimiziň biri häzirki ýagdaýda ýokary kuzaýlarynyňky alym berim sebäpli attestat gerekdir diýen enatalar okuwçylar hem azal. Remont pulundan başga okuwçylaryň soňky jaňlary üçin hem pul ýygnalýar. Mektebiň soňky jaň bedegi mugallimlary sowgat soňky jaň üçin okuwçylaryň eşikleri adyndan 1,5 müň manat çykda bolýar. Enatalaryň köpüsiniň bu puly jemlemäge ýagdaýy ýok. Çagasyny kemsitmejek bolup köp adam berge girýär. Geçen ýyllarda öz janyna kast eden çagalar hem boldy. Soňky jaňda klassdaşlarymdan pes giýinýän diýip enatalar çagalarynyň bolmasy bir iş etmeginden alada galýarlar. Okuwçylaryň käbiri gara işde işläp gerek puly jemlejek bolýar. Dip adatlygyň söhbetdeşi dini bilim ministrliginiň däl, ministrler kabinetiniň hem inni bu mesele göz yummagyny bes etmeligini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Marco Rubio Iran bilen uruşda soňky pelläniň görünýänligini we konflikt gutarandan soň birnäçe Ýewropa ýurdy Iran bilen konflikti goldamakdan ýüz öwrenligi sebäpli Birleşen Ştatlaryň NATO bilen gatnaşyklaryny täzeden gözden geçirmeli boljakdygyny aýtdy. Rubio 31 martda Fox News telekanalyna beren interwýusynda uruşy tamamlamak üçin gepleşikleriň dowam edýänligini we bir pursatda göne duşşuk üçin mümkinçiligiň boljakdygyny aýtdy. Biz soňky pelläni görüp bilýäris. Bu şugundäl ertirdäl ýöne ol gelýär diýip Rubio aýtdy. Ýöne ol jekmejek düşündürüş bermedi. 28 fevralda başlanan uruşy bet etmek üçin ulalaşyk gazanmak mümkinçilikleri soňky günlerde artdy. Iranyň prezidenti Masud Pezeshkian 31 martda giýişlik öz ýurdunyň howpsuzlyk kepillikleri ýaly şertlere baglylykda Birleşen Ştatlar we Israil bilen gapmagarçylygy bet etmek üçin zerur isleginiň bardygyny aýtdy. Birleşen Ştatlar geçen hepde Iranyň ýadro deskalaryny ýok etmegini, raketa mümkinçiliklerini çäklendirmegini we sewitleýin ýaran güýçlerini goldamagyny bet etmegi öz içine alýan 15 maddadan ibarat meýilnamany öňe sürenligini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump 31 martda söwüşleriň 2-3 hepdeden tamamlanyp biljekdigini aýtdy. Bolsa ulalaşygyň mümkindigi baradaky duýgulary hasta güýçlendirdi. Habar alışylýar, gepleşikler geçirilýär. Bir pursatda göneden göne duşuk mümkinçiligi bar diýip Rubio Fox News telekanalyna aýtdy. Uruşyň soňuna seredip Rubio gynansak-da Trump'yň administrasiýasy NATO'nyň we şol bileleşigiň biziň ýurdumyz üçin gymmatyny gaýtadan gözden geçirmeli bolar diýdi. Rubio we Birleşen Ştatlaryň beýleki resmileri Birleşen Ştatlaryň öz bähwitlerini goramak üçin ýaran ýurtlardaky bazalary erkin ulanyp bilmese, ýaranlygyň gymmatyny sorag astyna aljakdygyny mundan ozal hem aýdypdy. Eger indi NATO ýaranlygy Amerikanyň bähwitlerini goramak üçin bu bazalary ulanyp bilmejekdigimizi aňladýan nokoda ýeten bolsa, onda NATO bir tarapdan ýoldur diýip Rubio aýtdy. Birnäçe Ýewropaly ýaran Birleşen Ştatlar we Israil tarapyndan Irana her gün howa hüjümleri amala aşyrýan çaknyşyga göneden göni gatnaşmakdan ýüz öwrdi. Tehran raketa atmak we ýakyn günlerdaky nişanalara dron urmak bilen jogap berdi. Şeýle hem Tehran Iranyň harby mümkinçiliklerini gowşadan howa hüjümlerine garamazdan dünýäniň nebitiň we gazyň takminan 20 götürümini daşamak üçin ulanýan esasy suw ýoly bolan Hormuz bogazyny de facto petikledi. Şu hepde metbuatda Ispaniýanyň we Italiýanyň ýagny iki NATO agzatynyň Irandaky harby operasiýalar üçin Birleşen Ştatlaryň harby uçarlaryna öz howa bazalaryny ulanmagy ruhsat bermänligi habar berildi. Trump 31 martda Birleşen Ştatlaryň iň ýakyn iki ýarany bolan Fransiýany we Britaniýany Birleşen Ştatlary goldamaýanlygy üçin açyk tanqidlady we dünýä git öz nebitini al we özüň üçin görüşmegi öwrenip başlady. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump ýurduny NATO'dan çykarmak barada berk pikir edýänligini aýtdy diýip The Telegraph 1 aprelde habar berdi. Britaniýanyň gündelik neşrine beren interwýusynda Trump bileleşigi kagyz gaplang diýip atlandyrdy.
Men NATO'nun tesirine hiç kaçan düşmedim. Men olorun kağıt gaplandığını hemişe bilýärdim we Putin hem muny bilýär dip Trump aýtdy. Britaniýanyň premier ministri Keir Starmer Trump'ın Britaniýany we NATO'nun beýleki ýaranlaryny Birleşen Ştatlaryň Eýrandaky harby operasiýasyny goldamaýanlygy üçin tanqid etmegine jogap berdi. Maňa we başgalara nähili batyş edilse de nähili şowhun bolsa da men kabul edýän ähli kararlarynda Britaniýanyň milli bähwitlerine laýyk hereket ederin diýip Starmer 1 aprelde Londonda geçiren metbuat ýygnagynda aýtdy. Şu sebäpden men munyň biziň uruşumyz däldigini, biziň oňa çekilmejekdigimizi doly aýdyňlaşdyrdym diýip ol sözüniň üstüne goşdy.